Iqtisadi kynçylyklar, giňeran işsizlik, sowatsyzlyk we dünýä jemgyýetçiliginiň üzgünlik türkmen jemgyýetine ýetileşen sosial meseleler mewjud ýer. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýaňy ýakyna paýtagat Taşgabatdan 220 km çemeti günne gurdy ýerleşýän Tejen etrawyna sapar edip halkyň hal ýagdaýy, ýaşaýyş durmuş şertleri we bilim ojaklaryny tamamlaýan ýaş raýatlaryň iş okuw mümkinçilikleri bilen gyzyklanyny yerli ýaşaýjylar bilen töhbet döşük geçirdi. Orta mektebi tamamlayan ýaşlaryň iş we okuw mümkinçilikleri çäkli. Köp sanly ýaşlar yaramaz endiklere başoşup öz wagtlaryny bisarpa geçirýärler. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine göre giňeýran işsizligiň hemde çäkli mümkinçilikleriň fonuny ýaşlaryň arasyna spirtli içgilere, temmäk önümlerini enlik edýän yaramaz endikler bilen meşgullanýan raýatlaryň sany köpelýär. Ýaşlaryň arasynda arak, şerap ýaly spirtli içgilere, saglyga zyýanly temmäki önümlerine uygunlaşýan, nikotin garaşlygyna sedebar bolýan raýatlara häli şindi duş gelmek mümkin. Diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna Azatlyk radiosynyň habarçylary ýyla tarasyny emele gelýän oňoýsuz meýiller, ýitileşýän sosial problemalar barada ýerli habar berip gelýärler. Ýurdun durly künjeklerini üznüksiz ýitileşen durmuş ykdysady problemalar jenaýatçylygyň artmagyna, ogurluk, talaňçylyk ýaly hadisalaryň ýygjamlaşmagyna alyp geldi. Ahal welaýatynyň Tejen etrawyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar ýitileşip dowam edýän problemalaryň ösüp gelýän ýaş nesilleriň ruh saglygyna täsir ýetirýänini aýdýarlar. Ýaşlaryň daş döwregini gurşap alýan hakykat, agyr ýaşaýyş durmuş şertleri, yeter yetmezçilik, belentli pesli çukonokly köçeler, diwarlary ýykylan, opurlan binalar, ýaşlaryň ruhy deňagramlygyna negativ täsir edýär. Diýip bir Tejenni ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň esasy suw baýlyklarynyň biri bolan Tejen derýasynyň ýakasyna ýerleşýän bu sebitde ilat esasan oba hojalygy, şol sany ekrançylyk we maldarçylyk bilen meşgullanýar. Şeýle-de Tejen etrafy ýurdun iri ulag üstaşyr taslamalarynyň çatyrygyna ýerleşýär. Tejen Sarax Maşat demir ýol geçilgesi, şeýle-de Aşgabat Türkmenabad ýokary tiýlikli awtomobil ýoly Tejen etrawynyň üstünden geçýär. Şol bir wagtda bu sebitde önümçilik kärhanalary, gök bakça we miwe önümlerini gaýtadan işleýän zawodlar, dokma senagat kärhanalar we beýlekler bar. Ýöne ýaňy ýakyna bu etrawa sapar eden habarçymyz Tejeniň tozap ýatan ýerleri, çukonokly köçeleri, ýykylan binalary we giňeýran işsizligiň fonuny Tejenli ýaşlaryň arasyna ýoň bolan yaramaz enlikler barada habar berýär. Ýaşlaryň agrymly bölegi türkmen dilinden başga hiç bir dilde gurläp bilmeýärler. Sowatsyzlyk derarly ýaşlar dünýäden bir habar ýetişýärler we yer sarında Türkmenistan ýaly döwlet ýokdur diýen pikir bilen önüwüsýärler. Halkary jemgyýetçiliginden habarsyz ýaşlaryň arasynda özü ýurtlarda hem adamlar Türkmenistandaky ýaly ýaşaýandyrlar diýen pikirler agtykly edýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli synçynyň sözlerini sitirledi. Türkmenistanda dowam edýän maliýe ykdysady problemalar, sosial meseleler ýurdun tassyhly künjeklerine mahsus bolup synçylar bu ýagdaýyň esasan ýurtda nädogry ýöredilýän maliýe ykdysady siýasatdan, üzüňlükden, ýapyklykdan we emelsizlikden ujalýanyny aýdýarlar. Lebap welaýatynyň merkezi şäheri Türkmenabadyň käbir etrapçalarynda zir-zivil çelekleri täzelendi. Bu waka şäheriň käbir etrapçalarynda zivil çelekleriniň könülüp deşilendigi we olaryň kadaly arasalanmaýandygy barada Azatlyk radiosynyň çap eden maglumatyndan 2 hepde soňa gabat geldi. Ýöne ýaşaýjylar meseleniň çözülmändigini we problemanyň dowam edýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji iýulda sebitden maglumat berdi. Azatlygyň beren habarynyň soň zaýylanan we deşilen zivil çelekleri täzeläp başladylar. Çelekler öňküsine görä ganymat deşikdäl we hek bilen ak reňke boýalan. Dip şäheriň 3-nji kwartalynyň ýaşaýjysy anonim şertde aýtdy. Ýatlasak 5-nji iýulda şäheriň bir näçe etrapçasynyň ýaşaýjylary zivil çelekleriniň dolup daşyp, daş döwregi ýiti ýakymsyz iýsiň ýaýraýandygyny gurrun beripdiler. Olar muňa çelekleriň wagtynda arasalanmazlygy bilen bir hatarda olaryň eýem düýpli täzelenmäge mätäşliginiň sebäp bolýandygyny aýdypdylar. Şonda habarçymyz bu bökdönçlüklere şäheriň 374-nji we 3-nji kwartallarynda hususan da 26-njy, 27-nji, 28-nji, 32-nji, 33
33-nji we 39-njy köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýerleşýän sebetinde duş gelse bolýandygyny belläpdi. Çelekleri täzelemek işleri ýokarda gürrüň edilen sebetler bilen bir hatarda şäheriň ikinji etrapçasynda hem amal edilse-de ýaşaýjylar problemanyň dowam edýändigini aýdýarlar. Olar muňa 5-den artyk köp gatly ýaşaýyş jaýy üçin bary ýogy bir sany zivil çeleginiň goýulmagynyň we olaryň kadaly arasalanmazlygynyň sebäp bolýandygyny belleýärler. Öň bu jaýlar üçin 2-3 çelek göz tutulýardy. Çelek bir sany bolonlygy sebäpli ilatyň zerurlygyny ödäp bilmeýär, hissesine de çelekler tiýden arasalanmaýar. Bu bolsa zivil çelekleriniň dolup daşmagy we onuň daş töweregini hapalaryň çarşyp ýatmagy we ýakymsyzlygyň bütün etrapça ýaýramagy bilen bagly problemanyň saklanyp galmagyna getirdi. Dip ikinji etrapçanyň bir ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda ýaşaýjylar meseleniň düýpli çözülmegi üçin döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugyny we jemaat hojalygy müdirliginiň yerli edaralaryna ýüzlenmegini dowam etdirýärler. Azatlyk bu ýagdaýlar barada ýokarda ady agzalan gullukdan we edaradan şeýle-de Türkmenabadyň häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Donald Trump Respublikan Partiýanyň Milli Konwensiýasyna janyny kastetmek finansyanyň bir näçe gün soňundan eden çykyşyna prezidentlige dalaşgärligi kabul edip Ukrainadaky we Gazadaky uruşlary togtatmak, ABŞ-nyň zamun alynan adamlaryny boşatmak wadasyny berdi. Öňkü prezident sawgulygy sargyly ýagdaýda çykyş eden 78 ýaşly Trump federal derňe uýrasynyň aýtmagyna görä janyny kastetmek finansyň netijesinde yaralandy. Ol dünýäniň 3-nji jahan uruşynyň bosagyna gelenligini duýdurup, sowuk uruş döwrüniň raketa gorunç meýilnamasyny dikeltmek wadasyny berdi. Häzir Ýewropada we ýakyn unnugorda uruş mewjudýar. Bu administrasiýa problemalary çözmegiň golaýyna hem gelip bilmeýär diýip Trump 5-nji noýabrda geçiriljek saýlawda möhüm ştatlaryň biri bolan Wisconsin ştatynyň Milwaukee şäherine 4 gün dowam eden konwensiýanyň soňky gününde eden 92 minutlyk çykyşyny aýtdy. Trump 2024-nji ýylaky Demokrat bäsleşi prezident Joe Biden'i ABŞ-nyň Owganistanyň bulaşyk ýagdaýda çykmagyna we Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i Ukraina çözmäge hyzuglandyrmakda günäkärledi. Georgetown Universitetiniň hökümet bölüminiň siýasy alimi Hans Noel Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Trump'yň çykyşynyň onuň daşary siýasatdaky garaýşlaryna hiç bir täzelik getirmänligini, Ukrainanyň gorunç uruşyny gollamak meselesinde bolsa Trump'yň pikirleriniň demokratlaryň garaýşlaryna düýüp göter garşy gelýänligini aýtdy. Meniň pikirimçe iň köp göze dürtülen zat Ukrainadaky uruşyň başgaça häsiýetlendirilmegi boldy diýip Noel aýtdy. Bu ýerde Russiýanyň Ukraina çözünlügi we Ukrainanyň özüni gorumak üçin bizden kömek isleýänligi däl, tersine Ukraina bilen Russiýanyň özleriniň uruşa girenligi we belki biziň muňa goşulmaly dälligimiz barada gurrun edilýär diýip Noel sözüniň üstüne getirdi. Respublikan dalaşgar Wengriýanyň premier ministri Viktor Orbanyň hatda Russiýa bilen Hatay senden, ýagny Trump'dan gorkar diýendigini hem gurrun berdi. Viktor Orban 11-nji ýylda Moskwa we Pekin'den saparyndan soň Ukrainada kurşun togtatylmagy barada pikir alışmak üçin Florida geldi. Şeýle-de Trump kimleri we nädip boşatjakdygy barada hiç bir anyklykda aýtman, ABŞ-dan bolan zamanlary boşatjakdygyny aýtdy. Bu sözler daşary ýurtlarda bir kanun tutsak edilen onlarca Amerikalyny nazarda tutulup aýdylanameýär. Olaryň bir näçe şol sanly Amerikan Rus raýatlygy bolan Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň veteran jurnalisti Alsu Kurmaşowa Russiýada bennelikde saklanýar. ABŞ-nyň hökümeti Kurmaşowanyň Pragada alyp barýan jurnalistik iş üçin ar almak maksady bilen tutsak edilendigini aýdýar. Biden administrasiýasy soňky 3 ýylda tutsaklary çalışmak we beýleki usullar bilen köp adamy bennelikden azat etdi. Trump Russiýanyň
ýadyry suwatsy gemleriniň Florida'dan 145 kilometr uzaklykdaky Kubada yerleşdirilendigini belledi we yglan etmedinden olar saýlanan halatyny öňkü prezident Ronald Reagan'yň abaşany uzak ýadyry ýaraglaryndan goramak üçin kosmosda yerleşen raketa goranç ulgamyny işläp dönmek meýilnamasyny gaýtadan janlanyrjakdygyny aýtdy. Trump teknologik ilerlemelerin bu taslamany durmuşa getirmek mümkinçiligini döretjekdigini öňe sürdi. Birleşen Ştatlar 1990-njy ýyllarda sow guruş gutaranydan soň we Moskwa bilen arada gatnaşyklaryň gowlaşmagy netijesinde Reagan'yň garşydaşlary tarapyndan ýyllyk uruşlar diýilip atlandyrylan meýilnamadan ýüze gurdy. İşleýän wagtyny iki gezek impeachment edilen, ýagny anan bildirilmedik we ýyl başynda iş ýazgylaryny galplaşdyrmakda ýazgarlan. Ýene-de 3 aýyplama şol sanyny 2020-nji ýyldaky saýlawlaryň netijelerini ýatyrmak üçin dilluguşmakda aýplanýan öňkü prezidentiň dalaşgar bolmagy ajaýyp syýasy dolanş bolup görünýär. Trump'ın gizlin resminamalary çemeleşmesi bilen bağlanşykly kadiýet işleriniň biri ýakynna ýatyryldy. Ýöne prokurorlar onuň ýatyrylmagyndan şikayet etdiler. Trump'ın ajaýyp syýasy dolanşy we janyny kastetmek synanşygyndan soňky daýaglanmasy Bidenyň COVID-19 ýolup kampaniýasyny gowşadan we öz partiýasynyň ýarşdan çykmak barada edýän çağırışlary bilen yüzbeýiz bolýan wagtyna gabat geldi. Trump öz çykyşynda Bideni şu hepdeniň ahyrynda ýarşdan çykmagynyň ähtimallygy barada kawarlaryň arasynda prezidentiň adyny tutup diňe bir gede gagdady. Biden 2020-nji ýylda Trump'tan üstün çykdy. Ýöne prezidentiň 27-nji ýylyna geçirilen çekişmedäki gowuşgunsuzlygyndan soň Demokratik partiýada onuň bu görkezýüni, ýagny öňkü ýeňsini gaýtalap bilmediliginden howatyr edilýär. Demokratlar öz gurultaýyny 19-22 awgustda Illinois ştatynyň Chicago şäherine geçirer.